Hemmelerine alasy gelýän zady altyn. Dogry dämi? Kimin alasy gelen okşany? Altyndanam jereni gözüňize getiriň. Göresiňizem gelýän bolsa, altyn jeren atly gyýylara seredäýin. Altyn jeren atly gyýylara hemme kişi alyp bilmez. Sebäbi altyn jeren atly gyýylara geçirmeli galyny beýleki gyýylara geçireninden 4 esse artyk geçirmeli. Şoň üçin o gyýylar hemme kişiň arzuwyna gedýärler. Janyňa sag bolsun, altyn jeren atly gyýylar. Siz üçün täzece aýdym. Menim üçün yekece sen tay, altın jeren sen menim aýym. Gıyma gaşlaryň, garaja saçlaryň, sipalaýyn ýarym, altın jeren söýärim seni. Altın jeren päkide sen ýarym.